Assalamu alaikum illashlar. Illashlar qissaglar habar. Näme? Dün şu 23 Mart'ta Amerikanın hökümeti inni İran'a karşı 5 günün içinde hiçle hücum etsek dälligini elan etdi. Näme üçin? Şolene dün Amerika hökümetinin aýtmagyna görä şu wagt İran bilen Amerikan arasynda parahatçylyk boýunça gurrunlar geçirilýär. Şu gurrunlaryň içinde Amerika, İran'a 6 sany talaby öňe sürýär. Onuň şol talaplaryň täbirlerini eýýän şu İran hökümeti kabul etmäne taýýar. Ana şoňa bagşlawam Amerika hökümeti şu 5 günlük parahatlygy elan etdi. Onuň mümkin indi şu ýerde mümkinçilik bar, şu 5 günlük parahatçylykdan soň uruşyň guturma ahmal. Ýöne illesler kän bir men pikirimçe azajyk şüpheli. Näme üçin? Şo men dün haçana şo habar göremden soň, ondan soň 2 saat geçdi. Ýene bir habar çykdy. Näme? Şo Amerikan toprağından şo Arap ýurtlaryna tarap ýene 3 mi 4 min sanyk Amerikan eskerleri gitdi. Ona demek näme üçin parahatçylyk bolsa da şo İran'ın toprağyny hinizem ýene de eskerler üýtmegi dowam etdi Amerikan eskerlerinin. O zaman ikinci ýangy çıkan habar illesler. Şu Sauditlaryň şu wagtky ýalňyşmasam prezidenti Muhammed bin Salman ana şol Trump'a basyş etýärmişin näme şu İran'a başlan uruşuny soňuna çenni getirdi. Demek şu Sauditlar hakikaten hem İran'ın şu wagtky hökümetiniň çarşylmagyny isleýär. Ondan soňra illesler şu Sauditlardan tarap ýene bir habar çykdy. Näme? Eger İran ýene bir gezek şu Sauditlara raketa atsa, onu şu Sauditlar resmi taýdan İsrail bilen Amerikan tarapynda İran'a garşy hüjüm etmene taýýardy. Ýöne bu zatlar habarlar illesler. Hiniz näme boljak belli de. Men pikirimçe siziň ýadyňda düşýänler, bilýänsiňiz. Şu hiniz uruş başlamadan öňe elbette Amerika hiçlik İran'a hüjüm eden zat diýdi. Ýöne ertesi gün 28 fevralda hüjüm etdiler. Şoň üçin bu habarlara şüpheli garamaly. Mümkin, ören uly mümkinçilik bar, uruş guturma ahmal. Ýöne şu ýene de mümkinçilik bar, uruş has bir radikal derejäge gelmek ahmal. Ýani demek Amerika şu İran'yň toprağyna esker salma ahmal.